Ah, garşy. Şu alkaşly diýsene akylly. Men ony tapam entek. Ha, bolýar. Men ony Binamys, kurşun daže alyp gidýär. Men ony tutar. Hajan, puly neme? Sen uçan pul berjem berjek. Ýok, men- Üstesine salkym ýitip başlady. Allajan, näme diýýäňiz siz oglum? Men, men size berjek desem, men, men saňa üç aý, üç aý pul Kondisioner al. Ha? Gde kondisioner, gde? Bärde 32'lik kondisioner bardy Samsung, nirde? Ha? Ah, Rajeş, Raşly. Sen uzağa gitme, men seni tutýan. Ah, Hajan. Men onu tutar, onam tutar. men Hajan, seni. Hajan. Sen fiş, sen jim, knopka. Sen gözün golde. Öňden boýna. Hany, bir aldın mı? Yo, sen küçük etekli etiyen bile kiçen beni. E, Hajan, Ha- Hajan, Hajan. Dur. Gdzie telewizor? Lazım.